Salam, mehriban doganlar. Salam medidilleşler, qadardan tomoşaçylar. Hak bileleşiginiň Türkmenim kanalynyň nowatdaky gepleşigine başlaýar. Bugünkü gepleşigi soraga jogap görünüşinde dikkatinizi ýetirýär. Soňky döwürlerde ýatatanam ýaşlardan şeýlede daşary ýurtlardaky zähmet migrantlarından ýylleşlerimizden köp sanly soraglar, hatlar, sesler, video ýazgylar gelip gowuşýar. Bulara biýetiyar çemeleşip bolanok, bulary hökmany suratda gözüňde tutmaly we bulara jogap bermeli. Şoň üçin çünki gepleşigimizde şol gelip gowuşýan soraglaryň iň esasy, has, aktual, has wajyplarynyň birinji tapgyryna şuň jogap bermek isleýän, düşündürüş bermek isleýän watandaşlarymyzdan iň köp gelip gowuşýan soraglar, şeýle soraglar, ýöne şularyň arasynda bir täsin bir sorag bar. Ilki bilen şu täsin soraga men bir jogap bermek isleýän. Siz diýe kime garşy görüşýäňiz diýe. Şeý diýip soraýarlar. Muň ýygyňdan dogam edýän käbir garaýşlar, zatlar amba öz pikirlerini, garaýşlaryny öňe sürýär. Garaýş öňe sürmek, dogry bolsun, ýalňyş bolsun, bir kämil ýagdaýda bolsun, bolmasyn tapawuty ýok. Bir adamyň öz garaýşyny aýtmagy, paýlaşmagy bir eýem bir medeniýete ymtylmagyň bir alamaty. Şoň üçin biz bulan hemmesine gowy baha berýäs. Biz kime garşy görüşýäs? Inni siz diýä kime garşy görüşýäňiz? Siziň kemçiliklerini aýdýan adamlaryňyz, toparlaňyz, bular diýä diktatora garşy görüşýär diýä. Bular iş edýär diýä. Görüş absurd bilen görüş bolanok. Soğutsuzluk bilen görüş bolanok. Kördekinlik bilen, yalan bilen görüş bolanok. Biz soğutsuzluğa, görüplüge, ýagny aň düşünjesi ösmediklere, aň düşünjäni össürmejek bolýanlara halk kul bolsun, halk bize hyzmat etsin, bizim halkyň dawan adamyndan hedil edip keyp edeli. Edil häzirki diktatorluk ýaly diýenlere garşy bizdiň hakykatlary aýdýas, duýduruş edýäs. Mediaň, metbuatyň wezipesi şu. Biz ýyzgalaklyga garşy görüşýäs. Diňe bir aň düşünjäň ýyzgalaklygyna däl. Edep terbiýäň, özüňi alyp barmaň, kameralaryň öňünde çykyş etmeň, hemme tarapdan ýyzgalaklyga garşy biz görüşýäs. Inni biz görüşýäs diýen adamlaň hiline seredin. Şolaň özüni alyp barşyna seredin. Gepleşlerine, şolaň beden dillerine üns berin. Şonda siz şolaň aýdýan we edýän zatlarynyň diňe ullokan var yalandan ibaratdygyna ymykly göz ýetirersiniz. Özüni öňe çykarjak bolýan oppozisiýa ýa-da aktivist atlarynyň aňyrsyna bukylýanlar häzir diktatora garşy görüşip biljek ýagdaýda aýratynlykda, öz boluşlukda däl. Olar turwaşdan ilki bilen özüni düzeltmeli. Aýdýarlar, işte halk şeýle bolmaly, halk beýle bolmaly, halk oýanmaly. Aýynha halk oýananok, halk reaksiýa berenok, dämedenok. Ilki bilen öňe saýlanýandan, ýa öňe saýlanjak bolýandan özleri özüni düzeltmeli. Özleri görülle bolmaly. Ana şonda özüni düzeltdende halk bulara ananýar. Watandaşlaryň esasy köpçüliginiň häzir bulan wagdalaryna ananmaýanlygyny, bulary gollamaýanlygyny, bulan tarapyndan durmaýanlygynyň esasy sebäbi bularda da diktatora garşy
göreşäsip reklam edýänniň özlerine de diktatorlygyň alamatlary bar. Olun içinde, hereketinde, her sözünde, sözleminde, çıkışında diktatorlygyň alamatlary, ıýsy, şekli bar. Şoň üçin diktatordan, ýadan, gorkun, beden iren halk şol bir diktatorun başgaça görünüşini görüp ürkýär. Çekinýär, çeke durýar. Şoň sebebi ha şundan bar. Halk bir yalandan gaçyp näme üçin başga bir yalana yapışmaly. Halk bir otdan gaçyp näme üçin başga bir oda özüni oklamaly. Bir çukurdan, guýdan çykyp näme üçin başga bir guýa özüni oklamaly. Bir dudakdan gutulup näme üçin başga bir dudaga özüni düşürmeli. Şu taýda logika barmy? Diktatura karşı göreşäsip hiç zat edip bilmeyen, hiç zat başarmayan, halktan golluw alıp bilmeyen, halkın anamına girip bilmeyenler ilki bilen öz ahlakyny, edip terbiyesini düzeltmeli. Özünü hemişe yanlıştırayan içindäki nefsini jylawlamaly. İçindäki menmenligini duruzmaly, jylawlamaly. Terbiyelemeli. Şoňa haýkuş etmeli. Hemme zatdan olar. Özünü kämilleşdirip bilmedik adamda bolýar görüpçülük. Görüpçülük özünü kämilleşdiren adamda bolanok hiç bar. Tökmetçilik hem şolarda bolanok. Sebebi özünü kämilleşdirip bilmedik adam özünün kemçiligini, öz aýybyny yapmak üçin başka adamlara özündäki kemçilikler, yetmezçilikler bolmayan adamlara görübilmezçilik edip şolara töhmet atýar. Şolaryň arkasından gep gıýbat etýär. Inha şoň sebebi düşünürşi şundan bar. Kim diktatora garşy göreşýär? Ýa-da kim diktatorlyga garşy göreşip bilýär onu? Diktatorlyga garşy göreşýänleri nädip seljermeli diýip soraýarlar. Aň düşünjesi ösmedik adamlar. Öz şahsy ambisiýalaryna, öz haram nefsine ýa-da diňe kördehin şöhrat paralyga kogalaşýanlar hiç kaçan diktatora garşy göreşip bilen oklar. Sebebi diktatordaky aýratynlyk öz boluşluk hut şolun öz içinde, hereketinde, aýdýan zatlaryna, çıkışlaryna bar. Berde 200'lük var. Diktatorlara garşy göreşip bolsaň, diktatorlygyň öz boluşlugyny, diktatorlygyň edýän zatlaryny edýän öz nefsine garşy göreşmeli. Sen hem şol bir zat edýän, diktator halka ağlaýar, sen hem halka ağlaýan. Ağlajak bolýan. Diktator ağlapýar. Sen hem ağlajak bolýan. Hana halkyň näkbidi? Hana göreş bolýarmy? Onu bu göreşiň ady adalat, adam hukuklary, hakikat göreşi däl. Halka ağlatmak göreşi, pursatdan peýdalanmak göreşi. Oppozisiýa, aktivistlik boşluğu var. İntek yaňy dörejek bolýar watandaşlar, yaňy demokratiýa, erkinliğe, eşiretli durmuşa ymtyljak bolýar. Hakikaty gözleýe, hakikata aýdyp başlady. Bu intek başlangyç tapyrda, başlangyç stadiýada. Ýöne peýdakeşler derrow üýtdiler, öz aralaryna haram bähwitde birleşdiler, yalançylykda, kezzapçylykda birleşdiler. Inni bular oppozisiýan, aktivistligiň boşlugyny doldurjak bolýarlar. Şol wagtyň özünde de burokda iki uçurjak bolýarlar. Hem oppozisiýa, aktivistlik boşlugyny doldurmaly, hem şol wagtyň özünde öz jübilerini doldurmaly. Öz jübilerini doldurmak üçin türlü bahanalar,
dürlü propagandalar bilen yalan sözlemeli, halkın aňyny zäherlemeli, halkın ünsün soňmaly. Bulan görüşi şundan ibaret. Şoň üçin bulary hakykat bıynjalyk edýär. Aýdylýan dogry bellikler, tankytlar, maslahatlar bulary pikirler bulary bıynjalyk edýär. Şoň üçin bıynjalyk edýär. Näme üçin biz dogry belliklerden, dogry aýdylýan zatlardan, pikirlerden bıynjalyk bolamda. Näme üçin bıynjalyk bolamda? Sebäbi biz hakykatyň tarapyndan. İl gün bäkbitli bolsun, bir zat boljak bolsa diýär. Öz şahsy ambisiýalarymyzy, menmenligimizi biz bir wagt elini aýagyny duşap, zyndyk goýuň düýbüne. Şoň üçin biziň üçin ilkinji nowatda sowatsyzlyga garşy görüşmeli. Sowatsyzlyk hemme zadyň aňarsynda ýatan, hemme kemçilikler, hemme ýalňyşlaň aňarsynda ýatan iň uly sebäp sowatsyzlyk. Biz sowatsyzlygy ýeňip bilsek, görüpçiligim ýeňip bilýär. Kezzaplarym, ogrularym, peýdakeşlerim, häzirki diktatorlyklar döredönleri we geljekde diktatorlyk döretjek bolýanlary we şoň sebäplerini hemme zady biz ýeňip bilýär, hemme zady düzeltip bilýär. Öz içinde diktatorlyk duýgularynyň, aýratynlyklarynyň, öz bolşluklarynyň höküm sürýän adamlary, watandaşlary näde diktatorlara garşy görüşip bilýär? Şu ýeňe gelýärmi? Şu logika sığýarmy şu? Öz içindäki durmuşyndaky diktatorlyk häsiýetlerini, isteklerini, arzularyny, nefslerini ýeňip bilmedik. Şonu düzeltip bilmedik adamlar. Näde bu Aşgabatda oturan haramda diktatorlygyny düzeltip, aýryp ýa-da şoňa garşy täsirli görüşip bilýär. Türkmenistanyna halka gan usturup oturan, Türkmenistan döwletini talap, tozdurup oturan haramda diktatorlygyna näme üçin bular? Näme meselelerim täsir edip bilen oklar? Sebäbi edýän zatlar dogry däl. Diktatorun özü we yaranlary döwlete, halka nähil ziyan berýän bolsa, bularam şol urmatyrda hereket edýärler. Şoň üçin hem netije ýok. Şoň üçin hem diktatorlygy täsir edip bilen ok. Näme üçin bulan edýän zatlary diktatorlyga täsir edip bilen ok diýilende, inha şoň düşünürşi şundan ibaret. Inni birleşmek temasy. İň köp gelip boğuşan soraglardan birem şu birleşmek soragy. Näde birleşmeli? Birleşmek diýilende nähil bolýar? Nähil zatlar birleşýär? Ýönekeje logika. Bir bilen kıvaptaş zatlar birleşýär. Dogrymy? İsenlik zady, iň ýönekeje zady oyuncak bolsun ýa-da puzzle bolsun. Näme nirden nähili durmuşyň islenlik pursadynyň, islenlik zadyndan siz mysal alyň, bir bilen sağlaşykly, utkoşukly zatlar birleşýär. Şoň üçin mehriban doganlar ýadydyk şu birleşmek sözünden, tekliminden. Haram bilen halal birleşen ok. Yalan bilen hakikat birleşen ok. Eger şolary birleşdirseňiz, näme meýdana gelýär? Absurd meýdana gelýär. Diktaturan, hemişelik häkimiýeti, hökümranlygy meýdana gelýär. Şolary birleşdirseňiz. Watançylar bilen satançylary birleşdirip garsaňyz, garjaşdyrsaňyz, şolary saýgarmasaňyz, seljermeseňiz, ana şonu absurd meýdana gelýär. Ana şonu diktatorlyk döreýe we diktatorlygyň täsiri, zulmy, ýykan ýumranlygy müdümi
hemişelik ýagdaýa gelýär. Birleşme üçin hemme zatdan öňürtü öz içiňdäki duýgular bilen birleşmeli. Öz tebigatyň, öz häsiýetiň bilen birleşmeli. Sene yalan sözläp otursan, beden diliňem, organlaryňam şondan bynjalyk bolup otursa kameraň öňünde. Şeydik, özüň, öz duýgularyň bilen birleşmedik. Özüňi allap oturan, özüni allap oturan adam nädip başga adamlar bilen birleşdi? Birleşip biler, edil özü ýaly, yalançylar bilen birleşip biler, kezzaplar bilen birleşip biler, peýdakeşler bilen birleşip biler. Ýöne ýylgyn bähwidinle birleşip bilmez. Logika ýok. Tebigatyň kanunlaryna, ilahy düzgüne garşy hereket etmeň hiç ýyly manysy peýdasy ýok. Şoňa düşünün. Şoň üçin birleşmek üçin ilki bilen adam özüni düzeltmeli. Öz içindäki duýgulary bilen, öz tebigaty, häsiýeti bilen birleşmeli. Soň özü ýaly adamlar bilen, ýürekdeşler bilen, pikirdeşler bilen birleşmeli. İlki bilen dille birleşmeli. Dille diýilende dialog bolmaly. Özara pikir alşyk bolmaly. Pikirler paýlaşylmaly, pikirler kämilleşdirilmeli. Birleşmek üçin. Ondan soň pikirler kämilleşdirilenden soň bir maksatda, bir uğurda birleşmeli. Bir uğurda birleşilenden soň pikirler kämilleşenden soň üçüncü tapyr iş başlaya, görüş başlaya, netije başlaya. Tersinden edip bolanak bilişi. Birinci, ikinci tapyry bir tarafa taşlap, üçüncü tapyrdan, işten, görüşten başlap bolanak, netije alıp bolanak. Hökman tebigatyň kanunlaryna göre geçmeli, tapyrlary, etaplary geçämeli. Ýa-da dowulan çağa kosmonawtyň, astronawtyň eşigini geýdirip kosmosa uçurup bilmeýäňiz. Garaşmaly. Şol çağany kosmonawt, astronawt bolar ýaly belli bir wagt gerek. Terbiýelemeli, ýetişdirmeli, kämilleşdirmeli. Intak hiç ýyly opozisiýada ýok, aktivistlik hem ýok. Diňe watandaşlaryň öz derdini aýtmaga meýillenmegi, niýetlenmegi bar. Bir hakykata, adalata ymtylyş bar. Şu ymtylyş gorkuzdy diktatorlygy we peýdakeşleri. Diktatorlyk we peýdakeşler birden biziň jübüýmiz boşaýmasyn diýip dowla düşdiler, alжыradylar we meýdana çykdylar, maskaraçylyga başladylar, teatra başladylar. Şoň üçin olar öz bähwidine çapýar. Onsoň biz näme üçin halkyň bähwidine ymtylmalylar? Näme üçin halkyň bähwidini goramalylar? Näme üçin halkyň bähwidi üçin duýduruşlar, bildirişler, düşünürüşler etmeliler? Näme üçin? Hakykatda birleşmän, näme-de birleşmeli? Biz diýe nädip diktatorlygy? Diktatory ýeňerse, diktatorlygy ýeňmek üçin ilki bilen biz öz içimizdäki şahsy ambisiýalary, menmenligi ýeňmeli. Nefsi ýeňmeli. Tebigatyň kanunyna göre, Allah Taalaň düzgünlerine göre hereket etmeli. Ilahi düzgünü, ilahi deňagrammalyga göre, şoňa göre sazlaşykly, utgoşykly hereket etmeli.
şeýitmesen diktatorlygy ýeňiben bilmeýän, diktatorlyk rejimini düzeldiben bilmeýän, ütgediben bilmeýän. Başga bir diktatorlyk gelýär. Başga bir kezzapçylyk, başga bir korrupsiýa konstitusiýasy gelýär. Döwre waplaşan görnüşde gelýär. Diňe diktatorlygy döwre waplaşdyrýan, başga hiç zat edibilen yok. Özüňi düzeltmesen. Öz menmenliňi, görüplüňi, öz kemçiliklerini yeňip, düzeltip özüň kämilleşdirmesen, hiç zada garşy görüşip bilen yok. Birleşiben bilen yok. Hiç zada edibilen yok. Şunu ýadyňyzdan çykarmalylar. Esasy şert şu. Diktatorlygy ýok etmeň, diktatorlyga garşy görüşmeň we geljekde diktatorlyk döremez ýaly. Şoň öňüni almaň esasy şerti şu. Özüňi düzeltmek, özüňden başlamak. Iň soňky soragymyz Türkmenistan haçan düzelir? Haçan biz düzelsek kiçi dillen bärdeden hakyky manada haçan biz düzelsek özümizi, içimizi, niyetimizi, özümizi alıp barşymyzy düzelsek Türkmenistan şonu düzelir. Ýöne ilki bilen halk şeýitmeli, halk beýtmeli, halk ayağa almaly, ay halk şeýle halk beýle diýen adamlar. Öňe saýlanjak bolýan, öňe çykjak bolýan oppozisiýa we aktivistlik adynyň aňarsyna bukulýanlar. Eger hakykatdan siz öňe saýlanjak bolýan bolsaňyz, tapawutlanjak bolýan bolsaňyz, ilki bilen onna siz düzeliň. Siz düzelseňiz, halkam sizin töwereňizde birleşýär. Halkam size ynanýar, halkam sizin bilen birlikde hereket edýär. Şoň üçin biderek nalamaň bu halk näme üçin oýananok, näme üçin biziň bilen bile herekete geçenok, ýa biziň berýän wadalarymyza bu halk näme üçin anananok diýip halk oýananok diýip nalamaň. Siz özüňizi düzeldiň. Şondan görürsiňiz. Halk sizin töwereňizde nähil birleşýär. Ata-babalarymyzyň ruhlary sizi nähil gollap başlaýar. Allah Taala nädip sizin öňüňize atýar, sizi gollaýar. Garaşylmadyk wakalar, gollawlar, kömekler bolup başlaýar. Ýoluň öz-özünden açylýar şonda. Hakykaty düşünjek bolun. Hakykaty seljirjek bolun. Hakykaty göz ýetirjek bolun. Eger siz şu aýdylan zatlar başarmaýan bolsaňyz, başarýan ýaly öýküniň, şunu edibilýän adamlara öýküniň. Eger siz başarmaýan bolsaňyz, ziýany ýok, öýkünseňiz hem kabul. Näme üçin diktator şu edilýän zatlardan gorkanok, çekinenok, ýa inha iň merkezi soňky 2 ýylda edilýän etdik edýäs diýilýän işler ýa-da goşadyrnyň içinde görüşler hiç ýyl netije berenok, hiç ýyl täsir edenok. Öz agyzlary, öz dili bilen aýdyşlary ýaly halkara guramalar, halkara jemgyýet bütün dünýäde näme üçin muňa üns berenok? Sebäbi hakykat däl. Kiçi dillen bärde. Bolmaly ýaly edilenok, talabalaýyk däl. Edilýän zatlar dogry däl, täsirli däl. Absurd bolan üçin täsir edenok. Diňe bir diktatora däl, halkara köpçüligiň, bütün dünýäňe ünsün çekenok. Halkam şoň üçin ananyp töweregini öýüşip gollap birleşenok. Edilýän işler bilen. Şoň üçin dogry düşünmeli. Haçanna dogry iş edilenne, haçanna ýalňyşlar düzeldilenне, diktatoram mecburi ýagdaýda özüni düzeltmeli bolýar. Şonu ýadyňyzdan çykarma. Mecbur galýar özüni düzeltýär diktatorlyk. Şoň üçin Türkmenistany düzeltmek ilki bilen özümizden başlaýar. Biz özümizi düzeltsek, biziň
hereketlerimiz hemme adamız düzelýär. Diktatorlygyň özü mecburi ýagdaýda düzelýär. Netije eger ýalňyşlar düzeldilmese, biz özümüzi düzeltmesek, onda Türkmenistanam düzelenok. Diktatoram edýän jinayatlaryny goýanok, diktatorlygam ýok edip bolanok. Bu özüne görüşýän niýenler näçe köp absurd rekordlaryny täzelese, diktatorlygam edil şol perdede jinayatlaryna, zulümlerine, absurdlaryna dowam edýär. Bir tarapda diktatorlyk absurd rekordlaryny täzelep durka, beýleki tarapda da özüni diktatorlyga garşy görüşýän niýenler absurd rekordlaryny täzelep durka, ýekece netije ortağa çykýar. Olam halka berilýän ziýan. Halkyň ünsün soňmak, halkyň aňyny zäherlemek. İki tarapam şol urda edýär. Yalan nähili owadandan soňdan, nähili propaganda etseňizem hakykata öwürlenok. Hakykat näçe hüjüm etseňizem, näme etseňizem ýeňilenok ýa-da hakykat yalan bolanok. Şu absurd zatlardan uzak dursaňyz, onda özüňizem düzelýäňiz, Türkmenistanam düzelýär, diktatorlygam düzelýär, öz ykbalyňyzam düzelýär, ilki bilen öz ykbalyňyz düzelýär, öz ykbalyňyz düzelenden soň ykballar düzelip halkyň we watanyň geljegi ykbaly düzelýär. Inha mehriban doganlar, izleýärler, gadyrdan tomaşaçylar, şuňky biz kime garşy görüşýäs? Kime we näme garşy görüşmeli, nähili netije almaly? Türkmenistan haçan düzeler, diktatory nädip ýok bolar, diktatorlyklar döremedi ýaly, näme etmeli ýaly sorawlar. Watandaşlarymyzdan gelip goşan köp sanly sorawlar, pikir alşyklyklaryň, videolaryň, ses ýazgalarynyň, tesbirleriň, hatlaryň hemmesiniň jogaby şolar barada edilen döwletli maslahatyň netijesi şundan ibaret. Hak bileşiginiň Türkmenim kanalynaky ýeneki gepleşiklerimizde efir duşuklarymyzda duşuşýançak köp sag bolun. Allah ýalkasyn, toýuňyza gaýsyn.